Salam Ata TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Ata TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň täze sanyna hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyny. Aşgabatdan Dubaýa ilkinji adaty halkara uçur uçdy. Jemgyýetçilik ulaglaryny örtük düzgüni ýatyrly. Cannes festivaliniň ýeňjisi Gynanç üç burçlugy filmi. Finlandiya dünýä çempiony ýaly habarlary ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyza gysgaça seredip geçelim. Aşgabatdan Dubaýa ilkinji adaty halkara uçur uçdy. Şugun Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatdan Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubaý şäherine ilkinji adaty halkara uçur gatnawy amala aşyrýar. Aşgabat Dubaý ugru boýunça gatnaw amala aşyrýan T5817 uçur yerli saýgat bilen 12:20-de uçdy. Global pandemiýanyň ýurdumyzyň çägine gelmeginiň öňüne almak maksady bilen 2020-nji ýylyň mart aýyna halkara uçur gatnawy ýatyrylypdy. Şol ýurdan bäri onlarça ýürüýte uçur gatnawlary amala aşyrlanan bolsa, ine şu gün ilkinji adaty uçur gatnawy amala aşyrýar. Türkmenistan aviakompaniýasynyň Dubaý ugurly uçur gatnawy ýurdumyzyň paýtagtynyň halkara howa menzilinden uçdy. Uzak wagtdan soňra amala aşýan ilkinji adaty uçur gatnawlarynyň peýdalanmak üçin ýolagçylar howa menziline geldiler. Jemgyýetçilik ulaglaryny örtük düzgüni ýatyrly. Türkiýe Respublikasyna jemgyýetçilik ulaglaryna hem agyl burun örtügini dakynmak zerurlygy ýatyrly. Ýurtda 3 gün ýyzy koronavirus ýokunjunyň alamatlary ýüze çykýan näsaglaryň sany 1000-den aşağı bolan halatyny jemgyýetçilik ulaglaryna hem örtük dakynmak ýatyrmak gözüňe tutulypdy. Şeýle ýagdaý emele geldi. Soňky 3 güniň dowamyna koronavirus wakalaryň sanynyň azalmagy jemgyýetçilik ulaglaryna örtük zerurlygy ýatyrly. Bu arada beýanat beren Saglyk goraýyş ministri Fahrettin Koca hasahanalardan başga ýerlerde örtük zerurlygy aradan aýrly. Emma emele gelen tejribeden soňra ilki bilen jemgyýetçilik ulaglaryna we köp adamly ýerlerde ýanymyzda örtük götürmek has maksady laýyk bolar diýip belledi. Cannes festivaliniň ýeňjisi Gynanç üç burçlugy filmi. Fransiyada geçirilen 75-nji Cannes kino festivalining baş baýragy bolan Altyn Palma şahasy baýragyna Şweýçarly rejissor Ruben Östlundyň Gynanç üç burçlugy adly filmi münasip boldy. Festivalin ikinji derejeli baýragy bolan Grand Prix baýragyna bolsa Lucas Dontyň Ýakyn adly filmi laýyk görüldü. Festivalin iň gowy rejissory baýragy Gitmege karar berdim adly filmiň rejissory Günorta Koreýaly rejissor Pan Chan-wook kazandy. 75-nji kino festivaliň ýürüýte baýragyna bolsa Tori we Lakita filmi üçin Darden doganlar münasip boldy. Iň gowy aktrisa baýragyna Zar Emir Ibrahim münasip boldy. Finlandiya dünýä çempiony. Finlandiýanyň hokkey boýunça milli ýygyndasy soňky 3 ýylyň dowamyna 3 gezek dünýä çempiony boldy. Olar final duşugyna Kanadanyň ýygynasyny goşmaça wagtda 4-3 hasabyna ýeňdi. Üstündäki ýyl Finlandiýanyň ýygynasy üçin netijeli ýyl boldy. Olar 3 ay munazal Olimpiýa oýunlaryna hem çempion bolupdy. Hokkey boýunça dünýä çempionaty Finlandiýada geçirildi. Ýereýleri bir neçe ýyldan beri finalda Kanadanyň ýygynasy bilen duşýar. Häzirki wagtda bu iki topar dünýä hokkeýiniň öňdöwarjylary hasaplanýar. Finlandiýa 4-nji gezek dünýä çempiony boldy. Mundan öňe bu ýurdun ýygynasy 1995-nji, 2011-nji we 2019-njy ýyllarda çempion bolupdy. Ene mehriban tomoşaçylarymyz, saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem dünýäniň baýlarynyň ýetkileri Bill Gates'ten täze pandemiýa barada. Birja täzelikleri Türkmen karbamidine uly gyzyklanma. 30-njy may ýyldızlar näme diýe? Günlük täleýname ýaly habarlary saýtymyzdan okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.